Salam, hormatly enatalar. Bugün Tunan Yars bolup mektebinin başarjantyn toparlyp bizim üçün taýýarlan tansyn ýetirýär. Garşylalyň. Bu ýylky biziň size ýetirje tansymyz hip-hop görnüşli hem bolar. Şular ýalat. Bu tansy öz gözüňiz bilen görün. Bu näme? Siziň garşy almaňyz bilen. Başlaýar. Görnähil gowdugyny hemme dostlaryň aýdypsyň. Klassdaşlaryň, awtobusyň sürjüsi, polisiýa dostlaryň emma hemmesi gyzyň tansyny görmäne gelipdir. Aha. Olar balet etmeni görýär. Hemmesi. Vay çiçeğim. Vay kayıcağım kovuç. Ay bakana zor. Böyle işredekine. Sen aytma dostum. Bak güzelim tansesine. Allah. Oyna hayda. Ben onu hiç zat yok yerine basıp biler mi? Günü adam yok kulin. Benke uze galli. Men daşından görmegem bir keypa ho. Haydi mıdın bolan olsun. Al gerek var. Wow.